Yönü arman şum azala şäge ýok. Bu zatlar Allah'ın emri Allah'dan gelýär. Merhum adama Allah vermeden ýatan ýeri ýantı bolsun, zaýjylyk bolsun. Bu dünýäň çekmeli ölçegri bar. Ömür ýolum dertli geçdi horada. Men bilmedim mende näme günä bar. Yalan dünýä, yalan dünýä sen. Juwan ýaşda kaka mehradan ettin. Akbalım geçeylep bartymy şol ettin. Meni mundan ne var ne de yok ettin. Yalan dünýä sen. Namarty mejverlerden nalafam. Gam gussy çekdirip gam kanasam. Täligimi acı kısmet namasın. Yalan dünýä hey. Fany dünýä sen. Allah verden mi yeten yer yaltı boldum zayizenetten boldum iman ayağına verden. Şede, oturmalı, ama şani aşağı, yatlamaydım, ama şan, şofum, defender yaptı oradan, ama bu kulun, can, oğlan, böyle başı olup tirarlar, can, tövbe.